Salam gaderli vatandaşlar, salam mehriban illeşler, salam halmurada gowya daýlaňyz. Assalamu alaykum hormatly watandaşlar. Salam ol şaryny sag bol. Bir tapar özüňizem saguryny işläp ýörmüşsüň. Bolýa. Ana Şükür. bugünüm hepden birinji güni. Ýa-wa, birin. Gelin onu soragy men bereň şuny size soňra siz berip bilersiň. Bolýa. Wajyp bir iş ýagdaý bar Amerikada dören şoň üçin bir ilkinji nowbatda siz şol döwletiň içinde ýaşap beren adam bolsaňyz içgin bilýäňizde ýagdaýlar. Şoň üçin men aýtjak bolýan şol ýanky geçirilen saýlawlar barada. Bugün Amerikada nähil geçdi, kimler häkimet başyna geldi, nähil prognoz gelejege garaşylýar, halkyň içinde näme görürüň bar, şu zatlar barada. Öz bilen jaňyz aýdyp berseňiz, onuň menem öz bilen üstüne goşup, watandaşlarymyz üçin peýdaly bolsa bilmek şu Amerikan saýlaw sistemasyny nämeden ibaretdigini we Amerikada gelecekki 1 ýyl ýarym 2 ýyl dowamyny nämelere garaşyp boljak. Şu geçen saýlawlaryň netijesi ne diýip aýtsa bolar. Ona sözden olçaryn. Sağ olun. Nemede ne iki palatalyk ýanky birincisi Wekilçilik Palatası, soňky ýokarym Senat. Senatnyň ýokary palaty. Şol Wekilçilik Palatasynda da ýanky orunlar bar. Meselem iki taraplaýyn, ýanky iki bölük demokratlar bar, respublikanlar bar. Şol respublikanlar biraz köpräk orun eýlediler-de häzirlikçe. Aşağı palatadır. Hawa aşağı palatadır. Wekilçilik Palatasynda. Onuň biraz köpräk orny elediler häzirlikçe. Indi diňe şu dekabryň 6-syny Georgia ştaty o taýda da saýlawlar geçirilip bolunandan soň, utaryndan soň netijeleriniň esasyny ses berilen seslerin netijesiniň esasyny da iň soňky netije gelinjek şeýler bir maglumat bar. Ýani kim haýsynyň ýeňjektigi barada. Ine şeýlerak bir gysgaça aýdamda häzirlikçede öňe gidýän respublikanlar bolup dur. Onuň iň soňky netijede görür dekabryň 6-syna. Doğru. Bärde şuna goşmalyda hakykatdan şu saýlawlarda ýanky Amerikan aşağı palatasyna ýa aşağı meclisine diýerler. Bu iki palata bolansoň şol Wekilçilik Palatasynda respublikanlar ýanky wekilleriniň sany demokratlardan biraz ardyklyk edýär. 10 ses mi, 8 mi, 10 mi belli däl. Şoň anyk gelmesi öňde soňda şol ýanky Georgiýada geçiriljek saýlawda belli bor. Ýöne şu mahallan belli da şo nähil bolanyna da şol artykmaş boljak da olan sesi. Şonuň üçin aşağı palatada respublikanlaryň artky ses artykmaçlygy boljak. Aşağı palata nämeden ibaret, ýa näme üçin wajyp? Täp şol döwletiň büdjetin ýa bir haýsam bolsa bir döwlete kömek etmek ýanky meselem aýdylny şu Amerika Ukraina kömek edip durdy hemme tarapdan ýara pul meselesinde de. Indi şol kömegiň dowam etdirilmegi üçin gören wazyplar şol aşağı palatada wekilçilik edilýän palatada şolaryň karar kabul etmegi zarur. Indi meselem Ukraina $50 milyar kömek etmeli diýilen karar ilk başta şu aşağı palatadan millet wekilleri tarapyndan tasdiklenmek. Sonra şol karar ýokarky palata ýani senata uğradylýar. Ondan senatda şu mesele garalyp senat karar kabul edenden soň iki palatan kabul eden kararını döwletiň ýani Amerikan prezidenti gol çekdi. Ine şoluk bilen iş bitti. Uğradylmaly kömek gaznadan alyp degişli ýerine uğradylýar. Indi sereden ýokarky palatada senatda şumal respublikanlaryň köpçüligi ýok, o taýda demokratlar alyp barýar. Köpçülük. Yani aşağı palatada birinci derecede ya ilkinci derecede nowatda karar kabul edilmeli palatada bolsa respublikanlar ardyklyk edýär. Indi şu taýda disbalans
Yani aýratyllyk emele gelýärdi. Muň soňy näme bilen gutarır? Onu wagt görkezler ýöne respublikalyň o aýdýan sözü ýa gelen netijedi o Ukraina Amerika tarapyndan çakdan aşy pul harçlanýar diýip aýdýar. O näme üçin Amerika şu çykdyjyny çekge näme üçin Ýewropa döwletleri Amerikan hyýaly Amerikan berişi ýaly kömek edebilen atlar ýa eden atlar diýip Ukraina diýip ene şolar ýa nägileligini bildirýär. Olaň baş maksady Amerikalılar üçin ilkinji nowatda Amerikanyň girdisi halkyň peýdasyna harçlanmaly diýip tutýar. Hatta doğru pikir bir taraftan ýöne uruş gidip dur, ol uruşyň netijesi eger Ukraina ýeňilse bardy geldi. Onu oň ziýany Amerika da ýetjekde, onu görüp bilmeýän adamlar şuň gynasagam bar Amerikan jemgyýetinde. Indi şol wagtça çelli, indi ýylyň ýanwaryna çelli, meselem Ukraina tarapy hüjümini güýçlendirip, öz territoriýasynyň hemmesini bolmasa da bir bölegini Ruslardan arassalasa, ya Ruslar çıkarsa, onunla diýmek şol kömegi dowam etdiriljeği görünüp durda. Soňra ýa-ni pul kömek soralarına da ine bilere lokan tutaryp boljak da palajytyp, ine bizini düşman bilen söwüşip, görüşip territoriýamyzy halas edip otyr, ya arassalar ya azad edýär, ýöne bize ok ýara pul kömegi gerek, şol kömek dowam edin diýip. Onu edip biljekler. Ýöne şuň kuna şerli Amerika tarapyndan Ukraina edilen ähli kömek näçe milliard bolsa da hemmesi şolary peşkeş berildi, mugut berildi. Şu edilen kömek üçin harby kömekmi, bir ýanky Ukraina hökümetini saklamakmy, halkyna medisinamy, näme kömek edilýän bolsa şolaryň hemmesi Amerikan büdjetinden, Amerikan halkynyň tölen salgydyndan ýa-ni Ukraina döwletine, milletine edilen sowgat ýa-da peşkeş. Şu zatlar üçin Ukraina döwleti ýa hökümeti ýeke sentem Ukraina Amerika bergilide. Ak ýürekden edilen kömek şu. Ýöne demokratlar respublikalyň diýýäni. Indi beýle kömek bermek besetmeli, ýöne öňkü berilen kömeklerim audit etmeli, şolar barlamaly ýerine nire harç edilipdir, şu berilen milliardlar. Dogrudur, edilmeli ýerine harç edilipmi ýa ogurlanypmy? Ogurlanan bolsa onu jenaýat işlerini açmaly. Ýok, ogurlanmadyk bolsa onda galyny soň görüp berirdi. Nähir terzi Ukraina kömek etmeli. Ýöne onu görüp berir diýäne çel wagt geçip Orsiýet islerini tarapdanam şuň yüzbeýiz dursa Ukrainadan güýçli. Millet sany boýunça da 4 sagdyklyk edýär. Ýarag sany boýunça da ummasyz olardy. Gerek bolsa olarda taktiki ýa-da ýadro ýaragan bar. O dubinkaların tapullanan ýöne ullanjak diýse Orsiýetde bar da şol guralary. Ýöne şol ullanmazlyk üçin saklaw ýa şolara garşylyk ýa diýwar bolup hyzmat edýän ýa gora bolup ene Şumal Ýewrosoýuz bilen Amerika. Ukraina arkasynda duransaň Putin şu ýaraglary ullanyp bilenär. Indi Lentli barada da aýtyp geçeli şu taýda gurrun edilipdi Ukraina Lentli bermek barada. Lentli de vatandaşlarımızın köpüsü bilýär, esasan şol Türkiýede ýaşaýarlar, okandyr, görendir, eşdendir. Lentli diýmek ol harby kömek. Şol ikinji jahan uruşunda Amerikalylar Sowet Soýuzyna da 3 ýyllap, 4 ýyllap şol ýara kömegine, iýmit kömegine, pul kömegine edipdiler. Ýöne o barada bizim tarihimizde ýazylan zat ýok. İki seter bilen geçtiler üstüne, emma edilen kömek sanıcak bolsa gatyken. Gatı ummazy kan kömek edildi. Ýöne o Lentli näme anlady? Ber ýara sana ýara okuýan mejlisde darin. Sen şonu soňra ýzyna gaýtaryp bermeli. Şol ýara. Ýa-da özüňde saklap kalsam onu muzdum tölemeli. Yok, şol emede uruşda şolar daýlanan bolsa ýa partlanan ýitirmedilen bolsa onun öçürýärler hasaplar, onu hiç kim onu bergiller. Ýöne gaty ummaty pul şol döwürge berilen bilemek men Sowet Soýuzy 70-nji ýyllar ahyrynda üzeýde diýen şo berýär. Ýöne indi Lentli'den tek alınan Ukraina tarapdan. Aljak bolsa gapy açyk Ukrainanyň prezidenti Vladimir Zelenski Amerikan hökümetiniň adyny
arda yazmaly. Ine bize lentliz bermenizi haýyş edýäsik. Onu häkimet başyna kim oturdy tapawdy? Demokratlarmy? Ýa-da beýlekilermi? Respublikan tapawdy ýok. Bular lentli de ýa pul gaýtaryp bermek bolýar. Ne o taýda olur. Meselem bir tankyň bahasyny meselem aýdýasa $50,000 diýenmelerler lentlize berenni ýa 100,000 diýenmelerler. Olaň özüň sabyna bagly. Ya berýän bahasyna bagly. Ýöne şol ýara Ukraina gerek bolsa näçe bahasyny alsa da berip bilýärler. Demek şonu lentlize alsalar bu ýanky Amerikanam ýa-ni WPK ýa Wayen Promotion Complex da harby kompleks. O taýda da ine zakat köpeljek, işgärlere aýlyk aljak, onuň ykdysadyna ulakan kömek bolýar şol lentli. Ine görer wagt görkezler nähil bolýar. Ýöne şol Amerikada geçirilen şu taýlaw terediğin iki tarafından şumaldan edip koydu. Ýöne agrabrak tarapy nähil bolsa şol birinji instansiýa barda karar kabul ediljek diýme. Yer olum wekilçilik palatasy bolansa, o taýda da arsiýasy adykly respublikalar bolansa, indi şu taýda biraz adamlar pikirlenýärler, nähil bolýar. Indi şu meselede Amerikan jemgyýetini, mass mediasyny ýazylýan zatlar barmy ýa neseden birini Amerikan grajdanlary da milletiň arasynda nähil gurrun edilýär, Ukraina kömek edilmelimi ýa saklanmalymy? Iki bölüşüňi düşünipli ýöne halkyň öz içinde näme pikirler bar, siýasatçylaryň düşünipli. Şu barada biraz aýdyp berseňiz bolýar. Halkyň öz içinde de halmada diňe bir ştat boýunça giden okda bir ştatyň içinde de respublikanlara ses berip ýörenem bar, demokratlara ses berip ýörenem bar. Trump'ın tarafını tutup ýörenem bar. Ya bolmasa Biden'ın tarafını tutup ýörenem bar. Cemiyet absolutly iki taraplayın, iki bölünen. Ine meselem şu nimeler firmalar vardı. Ýöneköy firma gidýän şu ýoluň düşüp bolýan ýoluň sağ tarapam, çep tarapam ulu firmalar bardy. Hemmetiň diýen ýaly baratosy ýola bakyp durda şu haýatlary. Şu taýda hökman Ukrainaň baýdagyny görýäňde ýere dikiligi dur. Ukrainaň baýdagy. Diýmek firmalarlaryň hemmesi diýen ýaly gollaýan Ukraina tarapy. Ukrainaň, ha. Ine şu zatlary men görýän. Onuň bu mass medialarda diýen gaýdyşym ýaly halk iki bölünen ine görüşüňiz ýaly respublikanlar näme de bolsa öňe çykdylar birazajyk ýer köp aldylar. Onuň halkam ýan gaýdyşym ýaly Ukrainany gollaýanam bar, gollamaýanam bar. Ýani bu nimedäki Amerikadaky nimeler bar. Blogerler köpsi hakyna tutulan sebäbi meselem hakyna tutulan diýenim Kremliň tarapyndan şu taýdaklaram werbop edip bilýärler-de. Onuň sebäbi öňkü çykyşlaryny 24 fevraldan öňkü çykyşlaryny görýän başga da diýerler. 24 fevraldan soň üýtgap başlaýarlar. Ukrainaň garşysyna çykýanlar bar. Olaň içinde öňkü harbylaram bar. Ýöneköy blogerlerim bar. Ine meselem öň aýdaly Amerikany tanqidlap oturan blogerler barda. Özleri Amerikanyň içinde ýaşap oturlar. Ýöne Amerikanyň ähli nemelerini, ýa-ni kanunlaryny ýa bolup geçýän zatlary, demokratlary ýa respublikanlary haýdam ola bir tarapynyň nemesini tutup ýamanlap oturanlar bar. Orset gowy bolsa, orset bir dünýäde harby gullugam olaň ikinji ýerde durýan bolsa, näme üçin den orset özüň ors bolup, ors millet bolup, orsety taşlap Amerikada ýaşap ýörsiň. Men şu bir hili gabat gelen nokta logikaň gabat gelen nokta näme üçin sen şu gowy ýurdum, gowy diýip öwü oturan ýurdum taşlap gelipsiň Amerikada ýaşap oturýarsyň. Onuň şu Solovyov var, şolaň ekrana çykyş edip berer.
yankı çıksa diye diyenim. Şu bizim yetişimiz yalı Zoom'u söyleyen çıksa diye. Doğru. Barşolar ýaly öyle çany. Heh. Ýalňyşmasam adı Dmitri, familiýasy Sayms bolmaly. Amerikada ýaşaýar. Ýöne şol Orsiýadan ýa-ni şol Salawyň programmasynyň çykana şol uýup gidip otyr Orsiýadan peýdasyny. Ol Öyle mi Amerikada? ha. Onu Yok dinge onun o kimdigini del. Halmada dinge o del. O del. Başka yok yeni bir var. kan Var ýöne var. bir misal ýetirýän. Var. Onun ýanky aýtdygyna şol fermerliň tapysyny Ukrainaň baýdaly durdy. Bizim men ýaşap oturan etrafymyň hakimligi var. Şu iki taza gidip beten. Şoň her bir äpişesini ýa penjeresini Ukrainaň baýdaly. Her bir äpişesini penjeresini. Gidip beten iki tazaýyň iki tazyny. Şuna çelli duşar. Ime olur özünün kimi gollaýanlygyny kimiň tarapdadygyny görkezdi. Ya o. Şwetlary, Şwed halkynyň men pikir edýän 195 götermi Ukraina tarapyny. Şotak edip Ukrainada Ukrainalyň tarapyna söwüşip beren Şwed ýigitlerine adlar bolar bar. Wagtal interwýularyny berip durdy. Doğru. Aýdyber näçe? Başlan Inniki prezidentlik saylaw gelenede Trump'am yenide hücum edýär ýa-ni özüniň kandidaturasyny hödürlejek diye. Häzir häzirden başlap onna bunna ýa-ni mass medialerde çykýar, öňe çykýar da şo habar bar. Häzirçe onuň bu ogly bar ýa-ni Donald Trump. Olam Donald Trump'ın mulaçı diye de berdi. Dünýä. Hawa. Indi olam kakasynyň agdyndan aýtmyşlaýyn. Hawa bizine ýeňsek diye Ukraina bir sentem geçmedi diye kömek diye. Diňe öz ýurdumyzy ösdürersiýe, diňe Amerikany beýgeldersiýe, şolar ýaly nemeler aýdýar. Indi siziň pikiriňizçe näýli? Şans var mı Trump'ta? Bolar mı ka şans? Şu Amerika'da bolup geçen şu saýlawlar menim için gyzyklaryny seretdim de ondan soň bilermenler var, siýasatçylar var, dürli kärdäki adamlar var. Şularyň analizini dinläp gördüm. Soňra alınan netije bilen deňeşdirdim. Hawa respublikanlar sähelçe-de bolsa şol aşaky palatada öz wekilçiligini dikelçekler. Oňa da diýmek, şol Respublikan partiýanyň wekili palata ýol başçylyk etmeli. Olam şu baryp ýatan Trump'yň tarapdary diýip aýdýar. Men o bilen tanışlygym ýok elbetde. Ýöne ýazylan materiallardan edilen çykyşlardan çen tutup aýtsak, şol häzir aşaky palata ýa wekilçilik palatasyna ýol başçylyk etse adam Trump'yň aňry başly bir tarapdary. Ýöne Trump emmesin goýjak aýtdy elbetde öz kandidaturasyny 24-nji ýyl saýlawyna çykarjagyny aýtdy. Ýöne şu taýda aýtmalar, ol geçermi, geçmezmi? Bir taýagyň iki tarapy. Sebäp Trump şuňky geçirilen saýlawda Trump'yň ýeňişi ýokdy. Ýa-ni bir partiýasynyň ýeňişi bar. Şeňmi? O taýda Trump'yň öz ady abyry partiýanyňky bilen dengelenen. Demek indiki saýlawlarda belki partiýa öz arasyndan başga kandidat çykarar. Ya ýene bilen bolup bilsek Amerikada o Trump'yň diňe pulu bar bolanlygy üçin ol prezident bolmagy mümkinçiligi bar diýip aýdyp, mümkinçilik hemme kişide bar ýöne bolarmy bolmazmy ulaqan soragasyn men pikirim. Trump şol 24-nji ýyl öz kandidaturasyny goýsa, geçmelinden gaty mümkin. Ýöne men görýände bir şert bilen. Şuňky ýa-ni demokratlaryň adyndan prezident bolup oturan Joe Biden öz kandidaturasyny aýyrsa 24-nji ýyl we öz ornuny ýaş, ýigitmi, zenanmy, hujurly gaýratly aýdaly 40 ýaşdan ýokarlysymy gelip şol özüň kandidat görkezse, onuň demokratlyk bollasa, onunla diýmek hem Trump'yň garşysyny hem de demokratlaryň peýdasyny uly täsir eder diýen mende şular ýaly pikir bar.
Yine bir kandidat bolacak 44 yaşında diýip aýdýarlar. Onu göreberýäs soňa baka. Intak biraz iýrak nähilik boljagy. Demokratlar tarapyndan. Gaty gyzyklanmadym. Intak göreli hani. Men öňe esdenim okanym, oňa bilýänim demokratlar tarapyndan öňkü prezidentlerden Bill Clinton ya Barack Obama olurmy mümkin goýmagy mümkinçiligi bar. Ya şolaryň gollawy bilen geljek kandidat bolup bilerdi. Ya da şolar gurşaw bolup hyzmat etseler, bir kandidat çykarsalar, onu bolar diýilen bar. Şoň üçin bärde ente gowy bir alada agyr aňyrybaş aladanyny ýagda ýok diýip düşünýän. Onu soňam galy bersede şol ýa soňky şol 37 milliard dolar 1-nji ýanwara çellik Ukraina kömek ediljek. Olam görünüp dur. Oňa hiç hil päsgelçilik görnän şol. Onun aňyrdy halis şol bular şol 1 senta mowt berjek gäliýse onu Ukraina prezidenti lentli almak barada haýyşnama bolşak uğratmaly bolýar. Onam bererler. Lentli bolsa sen puluna satyn alýan da ýarym. Amerikada dünýä iň köp ýara satýan döwlet bolupdy. Hem şun satmalylar. Haçan berler, näil terde berler, ol başga mesele. Onunla şol Ukrainalyk ýene de 2-3 nesil tölemeli boljakdy. Ýöne Ukrainaň ulakan şansy bar, onu aýtmak gerek. Ya şu Ukraina çözüne Orstiýetyň üstüne. Orstiýet çözdü Ukraina. Demek kontribusiýany Orstiýet tölemeli bolýar. Ýa-da çekilen ýetkilerin öwezini Orstiýet tölemeli bolýar. Adam ýetkileriniň öwezini ýa-da emlak ýetkisinem jaý diýdi, zawod diýdi, fabrik diýdi, gatken. Ene olan hasaby çykararlar. Ondan Orstiýet 10 ýyllamy, 50 ýyllamy, 100 ýyllamy şonu tölemeli bol. Soňky bir 3-4 günüň içinde has bir üstüne durulup geçilen bir mesele vardı. Atılan raketa Polşanyň ýa-ni Ukraina bilen territoriýasy neme var? Araçagy. Şol araçaga ýakyn bir obaň birine, mallarçylyk bir obaň birine düşen raketa barada gurrun edýärler. Mass medialarda bu barada näme aýdyp bilersiňiz? Zelenski sırada bir 4-5 sagatdan soň çykyş etdi de aýtdy. Bu diýdi Orsiýadyň raketasi bolmaly, ene NATO diýdi, siz diýdi aýaga almaly, kömek etmeli Ukraina diýen ýaly terze yüzlenidi bütün dünýä. Ondan soň şu barada siz näme pikir edýäňiz? Käbir mass medialaryň aýtmagyna, ekspertlaryň aýtmagyna görä bu diýe Ukrainanyň raketasi diýe ýalňyçlykla düşen bolmagy mümkin ýa ýokardan gelýän raketalar atmak üçin bolan bolmagy mümkin ýa ters giden bolmagy mümkin ýa epiňiz gasy. Şu zatlar köp agzalýar. Siz näme pikir edýäňiz? Men hem kän okudum olçarny şu zatla barada. Dürli ekspertden pikirlerini öwrenip gördüm. Hawa iki dürli pikir bar. Ukraina tarapy aýdýar şu Orsiýadyň emesi raketasi. Orsiýa aýdýar ýok, bizinkidäl Ukrainanyň raketasi diýär. Enne Ukraina tarapynyň ýa Zelenski näme çykyş etdi? Onuň getirýän delili bular territoriýasyna elmeden Orsiýa tarapyna düşen raketalar var dedi. Şu estarista 300 kısımlı yankı raketalar. Olum yere düşenle partlamada emele gelýän çukuri Ukraina S-300'nün atanına yere düşenle emele getirýän çukurundan hatçun bolýar. Täp onun okuda därdi içinde köp tanýar diýdi. Orsiýadyň snaryadyn ýa raketasyny. Polşa gelip düşün şu snaryad. O oy çukur gaty giň diýdi. Demek şol Orsiýadyň snaryady diýip tutýanyň sebäbi Zelenski düşünürse şundan bar. Ekspertler aýtmagyna. Emma beýleki ekspertler aýtmagyna görä şol ýalky bir zemlä bozluk diýär raketa ýerden asmana urýar. Ýöne asmany nädip gelip ýere düşenine şol ýerde partlan olar şo ýola ýalky raketa trajektoriýasyny ýa uçuş ýoluny üýtgedip ene gelip şol serhet arasyndaky 7 kilometr de Polşa bilen Ukraina arasyndaky serhetden 7 kilometr Polşanyň içine düşýär. Bu taýda da nöbet bagçylyk iki adam şu taýda wepat bolýar. Bir fermerin howlusyna düşüp durdy. Ýa-ni enne onu barlap durlar kiminki diýip tutarlaryň ady. Men şuna parky ýok bolşary.
şol raketa isle orsun, kuwulsun, isle Ukraina tarapyndan atylanmalsyn. Ýöne uruşyň sebäpkäri diýilen bir termin bardy. Egerde Orsiýa Ukraina üstüne çözmedik bolsa, diýmek aslynda Polşa territoriýasyna gelip şu snaryaddyň atylmagyň, düşmegi mümkin näil. Doğru. Urşun günahkary, sebäpkary Orsiýa bolansa, ol okdur, snaryaddyr, ol bir kaset bolup ok stenkadan başga tarafa uçýar, biz bilýärsiz. Diýmek, şol Ukraina tarap atanan bolsa bir saý sebäp bilen otak gaçan bolmagy mümkin. Orsiýadyňky bolsa, demek ol göni düşüpdir, şu emele gelen çukurdyňy Orsiýadyň snaryadyndan galy edip, Ukraina ekspertler ýerdip şunu subut edýärler. Onun üçin wagt görkezler entek barlygy oturunak, anyklyk karary ýok. Ýöne aýdylýan zat o tarapym bidiýe, bu tarapym bidiýe. Bir baýdanyň aýdyny akylly maslahaty bar. Howlukma iki tarapym any düýpli barlary görür. Eger şol Orsiýa tarapynyň bolsa onda diýmek NATO şunu özüne urulan ýüzüne urulan şartlyk diýip kabul etjek. Diýmek onda Orsiýadyň garşysyna aýrytly herekete geçmeli bol. NATO kararında şol 5-nji punkt bar. Haýsam bolsa şu döwletler NATO ýararlygyna girýän bir döwletleriň üstüne goýup abanyny beýleki döwletler bilelikde şu döwleti goraýman. Başga gepem ýok görürüm. Zelenskiň ýüzü tutanam şon üçin. Indi bu garşydaşlar näme diýär? Zelenski diýär şol uruşy NATO ýa Ýewropa ýaýratmak üçin şu çykyş edýär. Öz grazdanlaryny ölümden halat etmek üçin. Garp bolup barýan adam ýemeden samanyny ýapyşar diýen oruslan bir sözü bardy. Utapaýşy jerişde zatalog mümkin. Ine on komşo diýip düşünýärler da Zelenskiňe garşy çykyş edýär. Yo ol halkynyň bähbidi üçin aýtdy başda Zelenski. Gerek bolsa men Putiniň öňüne diýde çökün. Ýöne goşuny çykarsyn Ukraina territoriýasyna. Adamlary öldürmek, gyrmak gerek gelip aýdyn sözü bar. Kabul etdimi Orsiýa ýa Putin? Ýok. Innem Zelenski görüp dur. Halky ýa-da gaýtjaklar soňuna çeldi, soňky damjasyna çeldi. Hem uruşjak hem görüşjak. Onun üçin ol halkyň adyny görläp aýtdy. Ta territoriýany boşadýan çaly hiç ýyl gepleşiklik ýok. Bolaýsa da Putin işden gidenden soň başga bir ýerge gelsene çok ören biz gepleşikler geçirirsi diýip. Ata territoriýany boşatsylar. Şo sany many Donbass bilen Krym bir hatarda soňra şu ýetirilen madda material ziýan öwründe bolsalar. Nokat başga da daýdan akdylar. Indi görürüz. Näme netije gelýär bu komissiýa? Bunça adam gırlanan soň Zelenski hiç gürleşmeden ölen. Başta aýtdy, başta uruş başlanmadyna Zelenski aýtdy. Siz näme isleýäňiz aýdyň diýdi, bir gürleşeliň diýdi. Näme isleýäňiz diýdi. Türk bizim territoriýamyzdan diýdi, bizim ýurdumyzdan, Ukraina ýurdundan näme isleýäňiz diýdi. Aýdyň gürleşeliň diýdi. Oturalyň tet gürleşeliň bir stoluň başynda. Men razy diýdi. Ünsem bermedi. Aýak alyna bomba ýagdyrdy. Indi gürleşek. Näme gürleşek sen birden adam ýitirdiň. Yo olur üçünde Kiyev almakçıdırlar da şon için gepleşige girmediler. Awa bolacak. Ine Putin yalvarıyor. Gepleşige giren aklar dedi. On etçek bolyany eni bilen şu territoriýany alyp, Khersonyň alyp, onu alyp, o bilen menki eni şoň esasyna alalaşyga geleylik, o ýanky biz alalaşyk baglaşalyk. Kim ona girjek, kim onu etjek? Soňra men gidýän diýenin Zelenskiň özüni halk dümdüýüp diýip tragediýa. Sebäp halk ejir çekip otyr. Halk öz şahatyny uruşa berip otyr. Aýdylar Ukraina tarapdan näçe müň adamyň wepat bolandygy. Hem harbylan, hem grazdarlar. On dene uruşdan soň aýdylar, ozarlar. Şuň kun, şonu aýtmak, ýaýratmak gerekkel. Sebäp halk urukdan düşmesin diýip edilýän iş bu. İki tarapa maýdana öz ýetkisini. Meselem Rus tarapynyň ýetkisini ana Ukrainalar günde sanap aýdyp otyr adam sanap tehnikasyny. Sen onu görüp dur da näçe adam ýokdy ýa näçe tehnikan hatardan çykardy. Or tarapony bilen sebäp Ukraina territoriýasyndadyr. Halk
Kurşyan halk borsun karşılığını. Özleri böyle. Bular ölsünün bir aralsının öz yurdunu hospitallarına yığdı. Orsun kanı meydanına yatı. Olar yığnayan adamım yok. Ana ite olsa şamor dur diýdi köpüsi. Yüzlap müňlap jetet ýatyr kuruş meydan. Ene ýagda ýyslaça şolar ýaly. Doğru. Indi soňky nimämiz barada aýtsak şu geçirilen Bali'de geçirilen ýanky G19 ba. Ine şoňa bir Lavrov'un eden bir ütgüçük bir çykyşy bar. O stoluň üstünde oturuşda otyr öňünde stol ba öýdi türsükli otyr. Egel öňünde bir zat ýazan bolup otyr, hat bar, ýanky bir titrat bar. Onuň onysy nima diýenem neme? O gyz kim oň ady? Zaharova. Maria Zakharova. Marina Zakharova. Maria Zakharova. Masha Zakharova. Ana şol. Olam istimad edýär inni şu ýene-de ekspertleň ýa mas bedeleň aýtmagyna görä näme üçin ýanky bol G19-da näme üçin Lavrov türsükli otyr diýdi. Näme bol? Ilka ony samolyotdan düşenmädine gospitala gitdiler diýerler. Onuň näme bolupdyr belli däl. Onuň o taýda ayagyna çenli surat alýardy. Eger gospitala bolsa, islendik gospitala baranda sen neme eşigiň alyp galýarlar. Eşigiň alýarlar da özüniň bir halat nemesini berýärler. Ol dogry zat. Daşyryklarda şoň ýaly edilýär. Sen öz eşigiň aýrýarlar da seni ýanky balniçne eşigi geýdirýärler. Halat berýärler. Indi bir tarapdan dogry bolup biler, ol bir sen ýazgy edip oturýan olam bütün bir dünýä ýarajak bolup durýan balakka ýersiňe. Näme türsükli oturýarsyň? Ola birinciden. Ikinciden hem şol gospitala düşenliginiň näme-de bolsa 70% diýen ýaly bir maglumaty dogry gelip çykýardy. 80% sebäbi o ýazgynam şol ýaýran gep bayanky Lavrov baran wadyny ýüregime bir zat erbet bolup ýanky gospitala düşýär. Bunam Putin'e bildirmejek bolup gülýäli men hemen niýaly terze çykşy diýip aýdýarlar. Ol şo çykşy eden çykşy Maria bilen şo Lavrov'un ikisiniň eden çykşy ýanky ýargyjy videosy diňe Putin üçin diýip aýtdylar. Şol soň nimetmesin gep çekmedýäli. Ýo ene men bar diýen ýaly. Momentalny ýazgy goýýar ýaýradýarlar bütün mass media. Ene G19 diýip aýdýanlaryň sebäbi G20 bolmaly aslynda. Lavrov baranna barmaka G20 di onuň çykşy edip gutarmaka Bali nemes summit gutarmaka da gaýdýar da bir izine birinji güne. Ondan G19 edip at goýýarlar. Norset gatnaşmady hökmünde. Ene hawa. Gatı dogry aýdýarlaryň dogry. Hakykatdanam şeýle bolup geçdi ol. Enne Putin barmany bilen o G19 benim o diýmel bolýar. Ya 20-nji döwletiň prezidenti barmanynda ol Samarkandda ýanky bir türk dilli döwletleriň prezidentleri ýygynyna buňam halk maslagatynyň başlygynyň barşaýar. Ornu Lavrov uğru diýdi. O taýda prezidentler bilen daşary işler ministeri käşke Putinin saglyk ýaly agyr bolan bolsa onu ýöretip on pressekretar çykyş edip aýtmaly ýa bejeriji warazy doktor şolary olur ýaly dogara uçmak bolanok şoň üçin bizne premier ministeri ýa-da daşary işler ministerini uğru diýdi. Olam gelenne o özü düşdümi ýa ýöretip düşürdilermi ýa bahany üçin girdimi gospitala şoňa midine gaýdy. Ýöne başdan attırbar berdi. Indi şo taýda Putinin başyndan sypalanmajagy görnüp dur gelen bolsa, onuň bir döwletiň ýol başçysy aýtdy, eger şo gelse men onuň ýüzüne şartlyk çaljakdy. Putin gelse. Belki şolun täsir edenler, o zalyň içinde hiç kimin ömesi ýokdy, jan penakary ýokdy. Hemme öz arasynda 20 adam bolmaly.
Kızıl yumruğa girseler hakkı var. Hiçbirinin akrana da gel. Bular ağırılacak adam yok da görkediler de Ukrayna parlamentinin deputatlarına Bursiyadır öyle devir. Hov, öldürüne. J20'de de ursup bilerler de eger esleseler. Yani belki şon için hem gelenler bilemem. Tayda faalatan yaldi oturmayla yani bazı attın uğur alpay diye Lavrov geldi şoğun özüne de iyiden uçup gitti. Bitiren isem yok, kazanan avrayım yok, şarşokratlarım yok. Näme bolup geçipdir? NATO yararlığının sekretariatı Orsiýady terör döwleti diýip elan etmek uğrunda. Üçüncü gün 23-üne bular Ýewrosaýuz öz sammitini geçirjek. Brüsselde bular Orsiýady NATO yararlygyny şumalaýan şu taýda karar kabul edilipdir. Innem ýalňyşmasam şu gün Kuneçelli Ýewrosaýuzyň ya Ýewropa Bileliginiň 7 döwleti Orsiýady terror döwleti diýip elan etdi. Inne alınım ýa-da 21 döwlet bar da olaryň 23-üne şu rezolýusiýa goşulsalar ola karar kabul etdi. Orsiýa terror döwleti diýip onu bolly. O bilen ondan garyn öwrüne o döwlete el uzatjak ýa o bilen bir saçan başyna oturjak Ýewropa döwletleri ýok diýip aýtmaga ýetas bardy. Indi Ýewrosaýuz karar kabul etse 23-üne soňra şu kararyň netijesi Birleşen Milletler Guramasyna hökmen barmaly, o taýda da karar kabul ediler. Orsiýady Birleşen Milletler Guramasynyň hataryny saklamalymy ýa ýokmy? Orsiýady ýa-ni Birleşen Milletler Guramasynyň Howpsuzlyk şurasynyň o taýda 7 döwlet bar. Men ýalňyşmasam, şolaň hataryna dogrudan ýa-ni veto sesi diýip bir zat bar. Şu 6 döwlet bolýar diýse 7-nji döwlet ýok diýse karar kabul edilmedi. Şu 7-iň biri Orsiýat. Indi onuň şu taýdan çykarmak barady. Bir näçe teklipler odalyp gelip durdy. Şu uruş başlaly bar. Indi göreli Ýewrosaýuz näme diýýär 23-üne bolan daşda ondan olaň netijesini nesip bolsa indiki birinji gün siz bilen duşsak şonu dowam etdik bolar o çary. Bolýa onu. Hamada taýdan gepleşigimizi tamamlaýdyk. Hormatly watandaşlar, hoşlaşmagyň ýany men bir size hoş habar getirmekçi bolýar. Ene bilşimiz ýaly Amerikada yakın günlerde bütün dünya yarışı geçirli Jiu-Jitsu görüşü boyunca. Düğün akşam, düğün oldu. Düğün akşam diýenden, düğün bolsa bizde öňün bolýar-da bir gün tapawut var. İki gün bolýar. Ine şu görüşde biziň iýleşimiz, watandaşymyz oýla çaryňam oglanjygy Meýlis çary çempion adyny gazandy. Birinji ýere ýa boldy. Bütün dünya görüşü boyunca Jiu-Jitsu boyunca. Ine görün watandaşlar ykbal ile zady. Türkmenistanyň çykyp gaýdan bir ýigit öz zähmeti bilen, öz gujur gaýraty bilen, öz başarnyklygy bilen ine şeýdip bütün dünya çempion adyny gazandy. Ine türkmeniň gowanmaly, begenmeli, ine göreli almaly ýigitleriniň birine Meýlis çary. Salamyň adyndan hem de kardeşlerimin adından şu ýeňişi. Ine şu ýeňiş bilen gyzgyny gutlamak bilen ýene de oňa uly üstünlikleri arzu edýän Meýlis biz üçin Türkmenistanyň gelecekki ýaşlar üçin görelle bolup biljek, spor dogrunan görelle bolup biljek şahsiýetlerimiziň biri. Hakykatdan hem şeýle. Goýşular ýaly edermerlerimiziň, gahrmanlarymyzyň, ýeňijilerimiziň, çempionlarymyzyň sany köp bolsun. Türkmen dünýäde o tarihte de belli millet bolan, şunan bolar, gelecekde de bolar. Ine şoňa da subutnamyny biziň iýleşimiz Meýlis çary. Hereden şu ýerhany sowgat gowdurlýan ýeri, medal gowşurlýan ýeri ýeňije. O taqaty kan döwletden gelen adamlar bar. Amerikan 50 ştatyndan şu taýda ýeňije bolup
şol ýarşa gatnaşan Mejlis Şaryp 50 ştatyň arasyndan giden Mejlis Şaryp. O ta türklerim barypdyr, beýleki Meksikadan bar, Amerikadan bar, Kanadadan bar, dünýäniň dört künjünden baran sportsmenler içinde jiu-jitsu görüşi boýunça çempion bolan biziň ýyllaşymy Mejlis Şaryp. Gaty begendik. Uzakdan bäri hoş habar aýdylman ýördi halkymyza suňuşy habar size begenmek bilen höwes bilen ýetirýän watandaşlar. Indi hoşlaşaýdygan bar bolýar şaryny. Watandaşlar sag oturuň, taglykda görüşelik. Hemmäňiziň öýüňde saglyk bolýar şaryny. Sizem sag bolun, taglykda görüşelik. Jigiňiziň üstünligi, ýeňişi bilen menem sizi gyzgyn gutlaýan. Sag bolun. Bolýar, salmada sag bolun. Eger dolu yankı videoları görmek isteyen vatandaşlarımız var olsa linkini şu mailin linkini öz kanalı var da şunu koyuyorum olar nimede aşağı. Yok koyun, ben koyun vatandaşlarımız görsün. Ene gelecek nesiller şular ýaly ýigitleň şahsiýetleň emmesinde görelesinde terbiýelemeler. Ene ýeňiji bolýan bütün dünýäde çempion. Olaryň oglanlar gyýlaşy zatlary ymtylar. Bizem şu derejeleri bastançaklary ýetmek arzu edýäsip. Arzuňyň hasyly bolýan ene mejlis subut etdi, marly aýty ölemi. Berekelle. Aty begendik. Köwür köp bolsun şular ýaly ýeňişler. Bütün halkymyza şonu arzu edýär. Doğru. Sağ olun. Sağ olun vatandaşlar. Yine görüşýänçe.